Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Türkmenistan ähli durnukly ýetişe goşunt goşmak bilen beýleki ýurt bolgan dostlukly hemde parahatçylykly gatnaşyklary ýol goýýar. Şunu halklaryň özleri düşünşmene ýardym berýän medeni dialoga aýratyn orun berilýär. 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly şygaryny hemde ýurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýylyna başlanyny halkara festival Türkmenistanyň netijeli daşary syýasatynyň möhüm bölegi bolan medeni diplomatiýany hasym öňe ilerletmek boýunça durmuşa geçirilýän giň göçürli işlerden baglykda aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Ýokary ruh bilen ýagdaýyna ýangynana joşuny çykyşlary döwürlen hemde nesillen aýrylmada ruhy baglanyşyny dürüdüjülük ilhamyny alamatlanyrdy. Çünki medeniýet ähli meçhurde gatnaşyklary ýoly goýmak hemde ösürmegiň netijeli uğurlarynyň biridir. Häzirki wagtda bolsa halkara birleşiginiň türkmen medeniýetine öň göz başyny hemde depde sularyny uly gyzyklanma bildirýän äşkar görnýär. Ýurdumyzda ata-babalarymyzyň beýik ruhy mirasyny aýaly saklap hemde artdyryp, umumy adamzat medeniýetiniň bütünlüğe genji halynyna sallamly goşunt goşýar. Bir taraf Türkmenistan özünün parahatçılık dürüjülükli hukuk ýagdaýyna laýyklykda goňşy ýurt bolgan sadaşlyk gatnaşyklary ýol goýýar. Parahatçylyk hemde hukukçylygy putlanyrmagy ýardam berýän başlanykçylar bilen çykşadýar. Bu bolsa ýurdumyzyň abadançylygyny, halkymyzyň bagtyar durmuşyny kepillendirýär. Ýurdumyzda giň halkara hyzmatdaşlyk syýasatyny durmuşa geçirip, dünýäniň dürli ýurtlary hemde ýeri halkara gurumlar bilen giň göçürli dialogyň ösürilmegine uly ähmiýet berýär. Parahatçylyk Sady adly halkara festiwalyna gatnaşyjylary hormatly prezident bilen ýüzlenme kabul etdiler. Halkara festiwalyna gatnaşyjylary bu şäheriniň sunuw saatlarynyň arasyny özleri tejribe alşmak hemde hyzmatdaşlygyň täze uğurlaryny kesýetlemek üçin ähmiýetli meýdança öwürlenýäni nykdydylar. Hemde türkmen tarapyna ýene bir ýoly hoşallyk sözlerini beýan etdiler.